Gelneje, toýa senem gitmelisiň. Ýeňňeň Nesip bolsa. Ýeňňeň toýa ýaramaz. Kem-kemden gurap, çekilip barýan deňiziň Agamjan, ýeňňemi uraýaňammaý? Edep berýän. Heleýleň mollasy şudur. Galkan kaka, saňa bir akyl bereýin. Akylyňy ataňa ber. Onda ertir maşynda ugraberýäs-ä toýa. Eý, akmak, çaçaw, düdi. Seň agaň hepbesi ogluny berýä diýip, men şundan şoňa Tagtabazara toýa giderinmi? Aý, ýaňy gitjek diýmediň, Galkan kaka? Diýdim, toýa gitjek diýdim. Toýa gitjek diýip ýeňňeňden birki million manat jantaýa urup, giderin tüweleýläp şähere garşy şäherde näme edýänim sen gowy bilýäň. Hem-ä keýp çekerin, hem toý ederin, hemem dynç alaryn.